Günortor Siyet'te 10 yıl mundan 2004-nji ýyllaky Beslan gyrgynçylygynyň ilkinji partlamalarının eşdilen wagtyna jan kakyrly. Beslanyň 334 pidasynyň köpüsiniň öldürilen ýerindäki binanyň harabalaryna mektep okuwçylary şol sananak ak şarlary asmana surdular. Çeçen separatistler bu ýerde 1200 adam zamun alyp 3 gün saklapdylar we bu waka atyşyk partlamalar betdagçylyk bilen soňlanypdy. Islamabadda hökümete garşy protestçiler öz adaty iş günlerini dowam etdirmek isleýän ýaşaýjylar üçin kellagra sebäp boldular. Köçe hereket howpsuzlyk barlygy nokatlary bilen beklenen mahali mekteplerde täze okuw ýyly başlandy we okuwa gatnaşyk pes boldy. Protestçiler Islamabadyň merkezinde 15-nji awgustdan bäri toplanyp Premier Minister Nawaz Şerifiň geçen ýyldaky saýlaw galyplaşdyrmalary diýilýän sebäpli işden çekilmegini talap edýärler. Kazakstanyň 30 san jemgyýetçilik guramasy prezident Nursultan Nazarbaýewden onun golayda verilen energiýa ministerini işden boşatmagyny talap etdi. Aktivistler Astanada Nazarbaýewiň edarasyna tarap ýürüýüş etdiler we prezidenti verilen hatlaryň gutusyny öz ýüzlenmelerini hatlaryny galdyrdylar. Aktivistler Orsiýetin gollawyna Kazak ýadro zawodyny gurmak planyna garşy çykýarlar. Şeýle dolar tebigaty goramak aladalar sebäpli Orsiýetin Kazakstanyň Baykonur kosmos stansiýasyndan raket uçurmagyna garşy durýarlar. Täjikistanly jurnalistlere Duşanbeň halkara aeroportunyň täze gurulan terminalyna baryp görmäge ruhsat berildi. 6 derwezesi bilen bu terminal her sagatda 5000 ýolagça hyzmat edip bilmeli. Bu terminal oktyabr aýyna ýolagçylary kabul edip başlar. Siz täzelikler bilen tanyş boldunuz.